İkinci Dünya Uruşu'nun butoranına 3 yıldan keyin vaqt geçipdi. Uruşda yüz minlerce Türkmen yiğidi frontda şehit boldular. Yönü Türkmenin beren pidasitine frontda däldi. Uruşun ýyzynda galan ayal gyzlar, çağalar we garrylar hem agyr günler geçirdiler. Uruş butorandan soň Türkmenler indi parahatçylyk, dynçlyk günler geldi diýen pikir bilen ýaşap başlapdylar. Hakykatdan hem Türkmenler 1878-nji ýyldan 1948-nji ýyla çenli 70 ýylyň içinde agyr günler geçirdiler. 1889-1881-nji ýylda Göktepe söýüşinde bir näçe min Türkmen wepat boldular. 1914-1918-nji ýyllar arasynda bolan Birinji Dünya Uruşyna hem Türkmenler gatnaşdylar we Türkmen ýigitleri şehit boldular. 1918-1924-nji ýyllarda Kızıl Goşun bilen basmaca adı berilen azatlyk uğrunda ýygnanan Türkmenlerin arasyndaky uruşda Türkmenin gerçek oğulları şehit boldular. ...1930-njy ýyllarda bolsa, Stalin tarapyndan dönüp diýilip, ýöne hakykatda bolsa, mert we büýügine bolan Türkmenler Sibiryaga sürgün etdiler we olar ölýänçe agyr işlerde işletdiler. ...1939-1945-nji ýyllarda bolan Ikinji Dünya Uruşynda hem Türkmenler agyr ýetkiler gördüler. Ýöne bular Türkmenleriň başyna gelen elhenç wakalaryň soňu däldi. 1948-nji ýylda Türkmenin ýene bir agyr synygy bardy. Şol ýylyň 6-njy oktýabrynda gece 1 saat 12 minutunda yer titreme bolýar. Onuň güýjüni 7,13 bal diýip belleýärler. Ýöne yer titremeniň asyl merkezi Aşgabatdan 25 kilometr günorta günbatarynda ýerleşýän bir obada bolýar we yer titremeniň merkezindäki güýji 10 bal bolýar. Bu yer titreme eýrany hem öz täsirini ýetirýär. Aşgabatyň territoriýasynda bu ilkinji bolan yer titreme däldi. Bizim eýýamyzyň 2000-nji ýylynda Aktepe'de bolan bolsa, bizim eýýamyzyň 951-nji ýyllar arasynda Adimunusa şäherini ýok eden yer titremeler bolupdy. Yer titremeden Aşgabatyň meýdany 5000 hektar eken. Şäherde 9400-den köp jaý bolupdyr. Şäherde 240 sany ýol, 15 sany keselhana, 19 sany saglyk öýü, 5 sany çağı doğrulayan keselhana, 28 sany çağlar öýü, 23 sany orta mektep ve Sovet Soýuzynyň Bilimler Akademiýasynyň şahamçysy bardy. Aşgabatyň ilaty 115 000 we şähere gelen eskerleriň sany bilen 117 000 çenli ýetipdir. Yer titremede 110 000 adam ýok bolupdyr. Adamlar başta näme bolanlygyny hem bilmän galypdyrlar. Sebäbi yer titreme 15 sekundyň içinde bolup geçipdir. Käbir adamlar gaýtaldan uruş başlady, faşistler bomba atdylar diýip pikir edenler hem bolupdyr. Amerikalılar bolsa bu Sovet hökümetiniň atom bomba test etmekle sebäpli yer titreme boldu diýip Moskwany günäledi. Ýöne alymlar munyň tebii bir harasat bolandygyny subut etdiler. Sovetler Aşgabat şäherini guran wagtlary seismologiýasyna garamadan gurupdurlar. Seismologiýa bolsa, yer titreme nähili bolar. Yer titreme tolkunlarynyň nähili hereket edýänligini öwrenýän alamdyr. Bu yer titremede ören köp adamyň ýok bolmagynyň birinji sebäbi ýarym giýje bolandygy üçindir. İkinji sebäbi bolsa, jaýlaryň bişirilmedik kerpiçlerden orulmagydyr. Ýagny jaýlar betondur demirlerden orulmandyr. Bişirilmedik kerpiçlerden urulan jaýlar yer bilen tekiz bolupdyr. Sebäbi bişirilmedik kerpiçler gaýtaldan toprağa öwrülipdir we toprağın aşağında galan adamlar dem ýetişmezlikden ölüpdir.
Yer titremeden sonra beýleki şäherler bilen ara gatnaşyp gitýär. Telefon, telegram, otly ýollary, aeroport hem kullanılmajak ýagdaýa gelýär. Şonuň üçin de şähere kömek wagtynda ýetişip bilmeýär. Aşgabatdagy bolan yer titremesinin ilki bilen Daşkentde habar berýärler. Ol ýerden hem Moskwa bu elhenç hadisany eşidýär. Yer titremeden biri galyp yaralanan adamlara kömek eder ýaly hassahanalar bolmandyr. Olaryň bejergisini agaçlaryň aşagynda ýollarda beripdirler. Yer titremeniň elkinç tarapy bolsa, şäherde 117 000 adamdan 110 000 adam ölüpdir. Bu bolsa görülüp eşidilmedik zatdy. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynda yer titremede ölen adamlary her ýylyň 6-njy oktýabrynda Matam gününde ýatlap geçýärler.